Salam mähriban watandaşlar, salam eziz ýurtdaşlar. Ine biz şu gün Arslan kärdeşim, Leýla kärdeşim bilen ýene-de ekrana çykmagymyzyň esasy sebäpleriniň biri şu günki gün Türkmenistanda hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň, polisleriň, ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň, başga-da MHM-laryň şu günki gün halkymyza berýän sütemleri, jebir-jepalary, jenaýatçylykly bir hereketleri hakynda pikir alşaly diýip şu gün ýygnanyşdyk. Hem gapdalyndan Türkmenistanda şu günki gün ynha biziň goranmak hukugymyzyň goranmak ministrliginiň ýagny esgerlerimiziň şu günki ýagdaýy hakynda aýdyp geçeli diýdik. Şoň üçin biz şu gün şu ýere ýygnanyşdyk siziň bilen. Hoş geldiňiz ýurtdaşlar. Ynha şu ýerde düýn Halmyrat aga-da öz kanalynda çykyş edip belläp geçdi. Türkmenistanda şu günki gün goranmak hukugynyň goranmak derejesiniň iň pes derejededigini, ýagny esgerlerimiziň şu günki gün hiç hili tälimsiz, bir bilimsiz bolup ýetişdirilýändigini, asla biziň goranmak güýjümiziň pes derejededigini belläp geçdi. Çünki şu günki düýn Halmyrat aga dünýä şu günki dünýä arenasynda bolup duran bir geň-taň wakalar diýelimi, söweşler ynha bigünä oturan halkyň üstüne, Ukrainanyň üstüne ruslaryň çozuşy ýaly dünýä ýüzünde şeýle bir söweşler orta gündeme gelip dur. Şoň üçin Halmyrat aga gaty gowy belläp geçdi, Türkmenistanda esgerlerimiziň tälimsiz, bilimsizdigi barada kän durup geçdi, aşagyny çyzyp belläp geçdi buny. Biz sosial mediada-da gördük ýaňy-ýakyndan Türkmenistanda esgerleriň pagta ýygymyna ugradylýandygy, şolaryň pagta ýygymyna, pagta ýygymynda ulanylýandygyny sosial mediada görkezdi Türkmenistanyň içindäki esgerlerimiz. Şu barada bir öz pikirlerimizi aýdaly, şulary halkymyza sada dil bilen ýetireli diýip şu gün biz bärik ýygnanyşdygyny Arslan kärdeşim bilen Leýla hanym hemmesiniň öz pikirlerini almak üçin şu günki gün ýygnanyşdyk. Ýene-de şu Türkmenistanda bir haýsy bir meseläni eliňe alsaň gopup gelip dur diýip muny kän gezek biz aşagyny çyzyp-çyzyp aýtdyk-da, şu ine hukuk goraýjy diýip özlerini hukuk goraýjy diýip görkezip ýören şu polislerimiz, MHM işgärlerimiz, ýol gözegçilik işgärleri hemmesi içeri işlerine içeri işler ministrligine degişli bolan ähli guramalaryň öz içine alýan işgärleri edýän bidüzgünçilikleri barada-da öz pikirlerimizi aýdaly diýip şu ýere ýygnanyşdyk. Şoň üçin ýurtdaşlar size-de hoş geldiňiz Arslan kärdeşim. Ilki bilen size söz bereli. Sag boluň Aýjahan hanym çagyranyňyz üçin ildeşler siziň hem diňleýäniňiz üçin köp köp sag boluňlar. Esenlikler ildeşler. Aýjahan hanym Gowy edip bir giriş edip berdiňiz. Polisiýa, ýaňky harbylar, hukuk goraýjylar gaty neme. Häzir esasanam şular Türkmenistanyň içinde bir özlerini ýaňky hakyky bolmaly adamlar ýaly, şunuň ýaly bolmaly derejede edip görkezip bir sahnany gorap gelip oturan gurluşlar-da şular üçüsi hem. Şu taýda üçüsi hem halkymyza hyzmat etmeli gurluş, amma bularyň hemmejigini hem tersine ulanypdyrlar-da, şeýle bir sistema goýupdyrlar. Tersine gidip otyr. Aýjahan hanym herhalde meniň sesim ýaňlanyp otyrdyr sizden mikrofonyňyzdanmy bilmedim. Soň diňleýjilerimize gowy eşidilmän durmasyn diýjek bolýanda. Hä ýaňlanyp durmy? Onda men kapataýyn mikrofonymy. Biraz ýaňlandy maňa şondan diýdim. Hawa ildeşler MHM-sindenmi, bulaň polisiýasyndanmy, harbysyndanmy diýeýinmi? Haýsyndan başlajagyňy bilmeýäň hukugyndanam. Indi ilki bilen köp göze ileni bar şularyň, esasanam polisiýa işgärleri. Şundan başlasak. Bularam serediň öz içimizde ýaňky kanunsyzlyk, hukuksyzlygyň ýüzünden bir gününi görmek üçin ýurda garşylyk bolsun tapawudy ýokdur, halkymyza garşylyk bolsun pul üçin ýaňky insanlykdan neme insanlyga garşy diýen ýaly adamkärçilige garşy ýaly hereketler edip pul gazanç edip Özlerine bir gowy durmuş gurnap ýörlerde bularam. Habary ýok ýurdy satyp otyrlar başga zatlar edip otyr milletimize satyp otyr. Garaz diňe dönüklik pozisiýasynda edip durlarda bular indi. Şularyň içinden käbir käbir emes gaty kän bir düşünjeler mysallar aýdasym geledi. Nälerek nerelerinden başlajagymy bilmeýän-de. Mene meselem alalym, Türkiýede gaýşnik bolup işläp ýören, gaýşnik bolup işläp çykyp Türkiýede mene hyzmatçy bolup ýören oglanlaram bar käbir ýerlerde. Men gaýşnik bolup işledim demeýä, ýaňky dili bar men utanyp, ýaňky köpçülikde ýigitleň arasynda söz açybilmen birhili çekinip ýörerler. Emma gelibem ýaňky başga milletlere ýaňky tamam abi diýip hyzmat edip ýörenleri bar bularyň. Öz döwründe şolaram meselem GAI bolsun ýaňky polisiýa işgärleri bolsun şeýle sözler ulanatdylarda. Meniň adymy ber diýipde meselem meniň adymy berseň goýberer ýa ýenem bir zat eder o bu diýip şunuň ýaly sözler aýdatdylarda. Indi şolara diýesim geledi. Dukan seniň adyňy aýdyp bize gün görmelimi? Seniň adyňça bizerde adymyz ýokmy? Seniň adyňy berip ýaşar ýaly näme bizere atamyz enemiz at goýmadymy? Seniň adyňy berip ýaşar ýaly ýol ýol gezer ýaly beýdip biz seniň adyňy ulanyp ýaňky Çagalarymyzyň öňünde bir hili gorkak atamy, başarjaňsyz, namart ata bolup görünelimmi, seniň adyňy berip neme eder ýaly, sen kim sen? Hawa, şoň ýaly sözler ulanatdylar-da. A meniň adymy ber, meniň adymy berseň goýara diýip. Seniň bir özüň satlyk pozisiýaňda durup, ýaňky ýurdy, ýurda zyýan berip gelipsen, milliligimize zyýan berip gelotan adam sen-de, meselem. Ony hem seniň adyňy berip ýaşajak bolsak, şu goý öz adyny neme. Ýaşamyn geçenimiz ýagşy diýesim geledi-de. Şonuň ýalyrak Aýjahan hanym bularyň edidon işleri gaty uly bir akyl almaz bir hereketleri bardy. Aýtsaň aýdybermeli yzyny gaty kän bu zatlar. Häzirlikçe şunuň ýalyrak başyny başlaýyn diýdim. Aýjahan hanym sesiňiz gelen ýok mikrofonyňyzy açmagy unutdyňyz herhalde siz. Hä hawa bagyşlaň kärdeşler. Arslan kärdeşim sag bol gowy pikirleriň üçin. Ine şu ýerde belläp geçsek şu özlerini hukuk goraýjy diýip tanadypdyrlarda Türkmenistanyň halkyna. Türkmenistanyň içinde bir az mukdarda halk bar diýip öňem kän çykyşlarymyzda belläp geçdikde. Bu halkymyzam gaty kyn ýagdaýda ýaşap otyrlar. Çünki iýmit ýetmezçiligi, iş ýok. Ýene-de olary şu hukuk goraýjy diýip özlerini hukuk goraýjy diýip görkezip ýören polisler, MHM-lar, iň bärkisi şu ýol gözegçilik gullugynda işleýän adamlaram, işgärlerem halkymyza jenaýatçylykly bir hereketler bilen hereket edip, şeýdip özlerini görkezip durlar-da. Sebäbi näme üçin sen garşyňdaky bir adamyň hakyny, hukugyny elinden almak üçin şeýdip hereketler edýär-de. Türkmenistanyň içinde şu polis bolsun, MHM bolsun ýa başga bir sen onda hukuk goraýjy bolýan bolsaň kimiň hukugyny goraýaň? Diýen sorag orta çykýada şu ýerde. Kimiň hukugyny goraýaň? Şo jenaýatkär başymyzda oturan bikanun bir hökümet diýip özlerini goşa durnagyň içinde hökümet diýip atlandyrypdyrlar. Şolaryňmy nemesini goraýaňyz siz onda diýen düşünjeler gelýädä kelläňe şu ýerde. Şu sen halkymyzyň hak hukugyny goramaly. Milletimiziň hak-hukugyny goramak üçin şu ýerde siz işgär hökmünde özüňizi görkezmeli adamlar. Emma tam tersine bular jenaýat işläp otyrlar. Çünki sen bir. Özüň ýalak milletiň, halkyň hakyny, hukugyny elinden aljak bolup şoňa basgy ýapyp, şoňa gorky astynda saklamak üçin şolary şeýdip otyrsyňyz. Gaty elhenç bir ýagdaý. Bu jenaýat. Ondan soň haýsy kanuna daýanyp siz şu halkymyza basgy ýapýaňyzda? Iň bärkisine ýol gözegçilik gullugynda işleýän adamlar, polisiýa, gaişnik diýip aýdýarlarda biziň Türkmenistanda şoňa. Şolaram şu bir geçip barýan bir maşyndan, bir ýolagçydan bir 5 manat pul içjek bolup her hili bidüzgünçilikleri edip şolary şo basgy ýapyp şoňa eý aý sen gyzylda geçdiň ýa sen güýçli neme bilen sürüp gelýediň Şoňa meňzeş sözleri aýdyp, bir 5 manat puluny ütjek bolup, şeýle niýet bilen duranlar-da ýollarda. Muny kän gezek sosial mediada-da gördük biz. Bu Türkmenistanyň içinden gelen beýle wideolary sosial medialarda köp paýlaşdylar. Şonuň üçin bular jenaýat işläp otyrlar. Şu ýerde Leýla hanyma söz bereýli. Leýla hanym baş üstüne. Salam ýurtdaşlar. Aýjahan abla sag boluň. Hoş geldiňiz. Hoş bolduk. Menem işdädim hazir. Işin arasynda birazrak azrak gepläp ötin. Hukuk korujy dediňizde ýaňa kim hukukny korydy? Kim o? Ýok zatny nerden korydy? Hukuk barmy bizerde? Hak hukukymyzny aldylar-a, elimizden aldylar. Hemme zatny aldylar. Kaýda kanun ýürmese, ýenem bir näle ýürmese bu adamny hukuky näse bir dogry düzgün ýürmese kimni kim korydy? Hukuk korujy degen no zat özi? Adammy ýa başga bir zatmy o bir mahlukmy? No zat düşünmin kaldyk. Hiç düşünerli emes ahyry bu ýerde hiç bir ne ýok. Hukuk ýok ýerde korujydam bolmaly emes. Korujydam ýok. Ine mysal üçin başga ýurtlarda hukuk korujy degen ine polisler nätip adamny bir Bagyşlaň. Uruşyp nädip bir öýde bir kawga çyksa ýa ýolda bir öýlede kawga çyksa an şulany ajratyp şulany koreýdiler. Ana şulanyň hukukyny nätediler bir sakinlaşdyradylar. An şuny koreýdiler. Olsun bizlerde bolsa hukuk korujy degeniňiz hiç işlemedi. Diňe halkymyza eziyet çekdirmek, zulüm ötkezmek bogany. Ana şundiň şuny adamlany hukukyny gaýta harap etedi bular. Içiňdegi gepiňi aýta bilmeýsen, gorkudan hakyňy talap ete bilmeýsen, kime baryp aýtjakyňy bilmeýsen, ana şundy neleri bilen hukuk gorujy ýok. Meselem esgerlerimiz bolsa, esgerlerimiz ýurtny korasyn dep Kulluk etsin dep ýüberesen. Al kulluk udam. Udam esgerlerimizem bargan ýerinde açlyk, zülüm görediler. Bir dogry düzgün ne görmeydiler. Esgerlik ne o ekenini bilmeydiler. Ha dese pahtaga ekitediler. Ýene ot-çöp çapdyrmaka ýollany tämizlemeke äkitediler. Ana şundyçy esgerlerimiz aç kalady. Hiç näsi ýok, ýegidin içgidini dogry düzgün emes. Görseňiz men esgerlerde nege baryp gördüm. Ana o ýere Tagtabazar. Tagtabazarda esgerlerimiz bar edi. Şuny yzyndan barganymyzda botka iýdiler, botka. Botka demek ne o demek? Ana o doňuzlara gaýnatyladygan bir ne bolady, köpekni gaýnatyp şundy etediler-ku. Ana şundy zat iýdi ekenler. Garaň. Bizeni çagalarymyz şu üçin ösdürgenmizmi bize? Şunuň üçin oýa ýetirdikmi? Botka ýedirmek üçin. Esgerlike alyp gitediler, 70-80 kilo bilen gitseler, saglam bagala kesel bolup gaýtady, ýa öledi, ýa ölmese-de gülmidi, mundyrak bolup galadylar. 50 kilo, 40 kilo bolup gaýtadylar. Kany bir ýerde hukuk? Kanun kaýda? Başga zat nirde? Hiç bir esgerleredem ne ýok. Anu näsi ýok. Bir dogry düzgün gözegçilik ýok-da. Hudaý saklasyn, eger-de her ýerine hemme zatnam duşmany bolady. Bizeni üstümize duşman ýagylyp gelse, ony koryjak esger ýok. Saglam esger ýok bizerde. Kesel. Ýeseň saglam bolasan. Saglam ýedirip içirmeli çagalany. Ýagşy ýedirip içirmeli. Şunda bu esgerlerimiz dik durup biledi hemme zatda. Kesel bolsa nirden dik dursun, nirden korasyn u ýurtumyzy. Ana hazyrlykça şu ýerde togtap duryn. Sag boluň. Bir zaman ýene alaman söz. Bolýar Leýla hanym sag boluň. Arslan kardeşim ýene size söz bereli. Sag boluň. Näme Ine şu ýyl Türkmenistana baryp gelen ildeşlerimiz bilen zatdan gürrüň edýäs-de şolar bilen soň diýýärler ki, e, inan dedi baryp düşdüm aeroportdan şu neme tamožnikler ýaňky polisiýalar şularyň gören wagtym şolaryň özlerini alyp baryşyna gylyk häsiýetine ýaňky ýüzlerine sereden wagtym egnindäki eşiklerini gören wagtym şeýle bir yzagalak bir siwilizasiýa gördüm dedi. Şo häzire çenli görüp bilmändirin. Baryp düşen wagtym gözüm ýetdi şo zatlara dedi. Soňam dedi diýýär ki, inanyň ýüregim bulandy dedi gaýşyklar zatlar görüp. E hakykatdanam men bulary kemsitjek bolam ýok. Sebäp şo köne orsdan galan formasy egninde başlarynda şo çürri telpekleri Şol zatlary görüp dedi adamlarda şeýle bir halkymyzda ýigrenjem döreýän, şolardan e şolaryň eli bilen garaz şu kynçylyklar döredilip durandygyna halkymyz indi aňşyryp göz ýetirip başlapdyrlarda sag bolsunlar. O sesim ýaňlandy ýenem. Ondan soňam Aha. Ýene-de bilýäňizmi şu gaýşnikler siz Göwnüňize almaň aýdyp oturan zatlarymyzy. Siz hakykatdan hem bir dünýäde ýaňky siwilizasiýadan ýapyk saklanylyp sizdäki bar düşünjeler ýaňky režimi goramak üçin goýlan düşünjeler bilen siz ýaşap otyrsyňyz. Siz insanlykdan ýaňky bir neme alyp görmediňiz siz. Sebäp sizi spesialny şol režimi goramak üçin daş dünýeden gizlep saklaýarlar. Size daşary ýurda çykmagam gadagandyr. Internet asla gadagandyr. Diňe sizi buýruk bilen kemsidip, ýaňky eliňize 15 sany protokol berýärler, git şuny ýaz diýýärler. Sizem çykýaňyzdan halkyň öňüne men näme edeýin, 15 sany protokol bar muny ýazmaly diýýäňiz. Türkan sen Özüň başlygyňa ýok diýip bilmejek bolsaň, seniň ýok diýip bilmezlik ýaňky sustupesligiňizde bizmi günäkär, halkmy günäkär? Seniň bir položenniň bardyr günde eliňe bir ikide-üçde protokol. Şony ýazjak diý. Seniň aýdyp bilmeniňe bizmi jebir çekmeli? Bu nähili bolady? Siziň ezikligiňizde biz günäkär däl, ýadyňyzdan çykarmaň. Öz pogonyňyzy ýyrtyp bilýän siz bir biabraý etdiler sizi. Siz utanmaýaňyzmy bu zatlara? Siz halkyň öňüne çykyp ýaňky ýene-de ýigitlik bir hili düşünje goýan bolaýaňyz. Bolmasa şunuň ýaly mene neme ýallaksyranyp zat edip. Sizi hatara goýup hemmäňizi bir adam komandiriňiz bolup bajaňyz sajaňyz hemme zadyňyzy söýüp Siz görýäňizmi nähili adamlar siz? Çykýaňyzda ýene halkymyzyň öňüne çykyp erkeksiräýäňiz. Indi şu zatlara janym ýanady. Sizem biziň içimizden çykan erkekler emma siz ýaňky talant birhili görelde bolup görkezýäňiz ýaşlarymyzam size görüp neme dediler ýaňky siziň ýalňyşlygyňyzy gaýtalydylar. Biz şu zatlar ýalňyşlyklar gaýtalanmazlygy üçin bu gepleşiklerden siziň ýaňky düşükligiňizde düşük düşünjeliligiňizler bilen işimiz ýok tolka biziň ýaňky jemgyýetimizi zaýalyp otyrsyňyz. Şu bolup bitişiňize, duşmana hyzmat edişiňize. Şoňa janymyz ýanardy biziň. Şonuň üçin bu zatlaryň gürrüňini edýäs. O ezik bolsaňyz bolup geçiň özüňiziň çagaňyz üçin eziksiz siz. Özüňiziň çagaňyzyň ýaňky atasy ezikligi siz. Biziň biziň üçin hiç fark etmedi. Emma biziň jemgyýete zyýan salasylar siz. Sizler şu edişiňizler bilenem ýaňky režimi gorap dursuňyzlar. Halkymyza gorky salýaňyz. Tapawudy ýok köçedekisi boluň, ýerdekisi boluň, ýaňky asfaltda duran ýaňky gaýşnyý bolsun, beýlekisi bolsun. Hemmäňiz biziň halkymyzyň sustuny basýaňyz. Halkymyza gorky salyp duran ryçag siz. O ýurdumyzy sömürtirmege kömek edip oturan sizsiňiz iň esasysy. Şonuň üçin aýtdym ýaňy. Göze ilýänem kän siz, halkymyzyň dilinde ýöreýänem siz köpüňiz. Siz häzir şeýle zat barlarda. Ýaňky halkymyzyň öýüne barýaňyz, öýüniň töründe dost şekiline giren bolup, ýaňky meniň adymy ber, u, bu diýip, ýaňky şustry beçe bolup görünip, şeýle bir halkymyzyň öýüniň töründe oturyp, ýaňky duzuny iýip gaýdýaňyz dost şekiline girip. Emma köçä çykýaňyzdan ýene halky ezip dursuňyzlar siz. Halkam bu zatlary aňşyrmaz diýip pikir edeňizmi? Ýok, o zatlar Uzaga gitmedi mundan soň. Halkymyzam düşünip başlady ine, baryp düşenden siziň nähili adamdygyňyzy gözüne görüp başlaýan bolsa, halkymyz siz bilen bir gün ýaňky irde-giçde hasaplaşady. Hawa. Ondan soňam ýaňky bir zatlar diýjekdim, häzir uçurdym. Ýurtdaşlarymyza diýesim geledi-de. Serediň, şular ýaňky şuň ýaly bir düşük adamlar-da, bizem şulardan ýaňky çekinip, ýaňky gorkup, tisginip ýaşamaly bolýas-da. Bu nähili bolady bu bu zatlar? Akyla sygmajak zatlara bular sebäp. Ondan soňam köp ýigitler size halkymyza aýdasym geledi-de. Şu ýaňky gaýşnikleriň ýoldan öten wagtyňyzam gözüni peýläp, Ýaňky meni gördümikän oňa eý tanyşym bar eken palança bir şuňa signal beriň berip ötýin diýip şulaň gözüni peýleýäňiz bilýäňizmi? Bular sizi uzakdan görüp oturan. Siziň sizligiňizi bilip oturan prosta sizi görmezlige urady sizem bolsa şu gördümikän diýip uzakdan signal berip gelýäňiz. Kändir şoň ýaly düşünjeli ýigitler. Şolara janym ýanady. Ataňyza ýa ýaňky Garyndaşyňyza şoň ýaly şular gözüni peýlemeýäňiz şu gaýşyklaryň gözüni peýläp salam berjek boluşlaryňyza serediňä. Özüňizi şolaryň aşagyna düşürip otyrsyňyz. Etmäň geregi ýok. Kim bolsa bolsun bu etsin gaýşyny. Olar ýaňky halkymyza gorky salyp oturan adamlar. Bu ýaňky duşmana hyzmat edilmegi üçin režimiň gorakçylary bular ýaňky Sapar aga kän aýdady. Turbany gaz turbany goraýanlar bular illeşler. Bulardan bularyň urwinine düşüp ýaşamaga gerek ýok. Häzir şuny goşaýyn häzirlikçe. Sag bol Arslan kardeşim, ine dogry belläp geçdiňda. Şo şo derejede bir pes derejedäki adamlar-da şu özüni hukukçylar diýip ýaňky gaişnik diýdik hemmesi MHM diýdik migrasiýa gullugynyň hemmesi bir bir tipli adam terbiýesizlik bir terbiýesizligiň alamaty barda bularda. Çünki bular gözleri ýapylypdyr diňe gözleri kapanypdyrda diýe türklerine. Näme üçin şu halkymyzdan bir 5 manat pul ütmek bularyň niýeti. Başga hiç hili nemesi ýok ýan. Düşünje ýok başga hili. Bir hili terbiýeli, düşünjeli e, neme ýok. Pikir ýok ýany bul adamlarda. Şoň üçinem ine şu daşary ýurtlarda görýäs da biz şu Türkiýede-de görýäs. Ýöne Türkiýede ine hiç bir ýerde ýa polis ýa bir neme trafik araba trafik polisi diýip ýazýar-da bular. Şo ýaňky arabalar bir ýere ýol ýolda sykyşyk bir ýagdaýda bolanda şo ýerde hökman gelip ýetirler şolar. Başga hiç hili trafik polisi. Şondan başga biz polis göremzak şu Türkiýede. Hiç polis göremzak. O-da nämeden gelip çykýar bu zatlar? Türkmenistanda şu sada halkymyzdan polis ýagny özüni hukukçy diýip ýörenler gaty kän. Nämeden gelip çykýar bu bunuň sebäbi? Çünki Türkmenistanda bir sistema ýok. Bir altyapy ýok Türkmenistan. Altyapy diýýärler ana fundament ýok ýagny. Mysal üçin şo gaişnik bolsa şo gaişnik e, sistema boýunça işlemeli. Düzgün boýunça işlemeli. Düzgün ne kanun, kada Bu zatlaryň hiç biri Türkmenistandaky hukukçylarda özüni hukukçy diýip şu goşa dyrnak içinde aýdyp belläp geçýäs dana biz. Şo şolarda hiç hili bir sistemanyň ýoklugyny görkezýär. Bu-da sosial mediada şu mediaň ähli platformalarynda görkezilip dur, paýlaşylyp dur Türkmenistanyň içinde. Näçe sapar siz halkymyzy gyssa-da Bu zatlar gelip bize gelip ýetýär ýa halkyň sesine ýa biziň mejlisdäki media nemämize gelip gowuşýar bu wideolar. Gelip dur. Näçe sapar halkymyzy gyssa-da bu zatlar orta çykyp dur. Çünki halkymyzda, ýurdumyzda bir sistema ýok. Bu sistema diňe bu bu guramada däl. Ähli ýerde Türkmenistanda sistemanyň ýoklugynyň alamaty bolup dur bu. Arslan kardeşim ýene seň goşjaklaryň barmy? Hawa, a goşjak zadym kän, haýsysyny neme, haýsysyny aýdyp, haýsysyny goýjagymy bilmeýän, owa, neme. Ine şu Türkiýede diýdim-ä ýaňy, hiç polis gördüňmi? Polis asla görünmez. Polis gördüm-de, şeýle halka azar berip duran polisi görmedim. Hawa. Ýaňky sesim ýaňlanyp otyr, bagyşlaň neme. Şu polisiýalar bolsun, şu gaýşniklary bolsun, şeýle bir insanlyk düşünjeleri barda. Ýani şu bizdekileriň iň kem ýeri şu, ýaňky insanlyk diýen düşünjesi ýok. Sebäp bir warwarskiý düşünjeler bilen ýetişdirilip, ýaňky serediň-ä, gaýyşlyk däl beýleki polisiýalaram hemmesiniň üstünde gullugy dep dur. Bular başga millet üçin, orslar üçin gulluk etdirilmegi üçin döredilen-de, bulardaky sistemasyna hem şeýle bir düşünjeler goýupdyrlar. Ýaňky ezmeli, urmaly, gorkuzmaly, özüňizi güçli edip görkezmeli, şunuň ýaly zatlar diýip pikir edýän bulara goýlan düşünjelerem. Çünki serediň-ä aýdýan sözlerine, Sen indi bizden bolduň diýerler. Sen indi Buýruk gelse, eneň, ataňy hem getirip türmeye basasan diýdi. Pikir edip görüň. Sen özüň ýurdy satyp otyrsyň. Sömürge biziň ýurdumyz. Ýene gelip sen şu režime hyzmat edip, öz eneň, ataňy getirip türmeye basyp bilýän bolsaň, sen ne derejedeki düşük adam sen? O aýal gyz doganlaryňyz şu taýda kösenip ýör Türkiýede. Kim kimiň ýetimçiligini edip ýörýän. Bir bir karyndan çykan adama siz. Bir eneden doglan adam siz. Şoňa düşüneňiz ýokmy siz? Serediň öz doganyňyzyň azap görüp ýörüşine çagalaryndan aýralykda gezip ýörenine siz rehmiňiz gelmedik adamlar bolansoň Size nähili göz bilen seretmeli, size nähili bir insanlykdan paýyny alan diýip aýdyp bolady. Siziň edýän işleriňizden çen tutup aýtsaň, insanlykdan bir neme görmedik adamlar sizler. Şeýle bir zatlar bolady-da, käbir ýerlerde siziň ot baryş geliş ýa birisi çagyrsa hem sizi myhmançylyga-da pikir edende şulary ýaňky özüniň talanty boýunça ýaňky birhili insanlyk bilen hakda gürrüňdeşlikler edilipmi ýa bir çuňňur bir hormat ýaňky özüniň özündäki bar talantyna hormat goýulyp bir çagyrylyp döwrede iýip içileden adamlar däl diňe ýaňky ýasama ellerindäki abraýlary bar kiptindäki pagonlary şolaryň ýüzünden hormat goýulyp şonuň ýaly deri urwinde gep gürrüňler edilip oturyp turulyp ýürýän adamlar bolansoň bular bilen ýaňky akylly gürrüňler, insanlykdan bir hili lezzet alyp gürrüňdeşlikler bolady bir teniň jimläp-de. Şonuň ýaly gürrüňler edip görmedik adamlar şular. Eger şonuň ýaly bir insanlykdan adamzatçylyk desemmi-de, Şonuň ýaly düşünjeli döwrelerde oturyp duran adamlar däl. Edýän işinden, özlerini alyp baryşyndan şular diýmeýär-eý, näme üçin her üç aýdan men özümiň ýaňky işli oturan ýerimden aýal kişini türmeye basmaly diýmeýärler, serediň. O öň. Şu zatlary eşiden wagtym düşünmin galdym-da, indi-indi aňşyr otyryn-da şu zatlara. Şularyň ne derejedeki düşük adamdyklaryny. Hawa, şuny goşaýyn dedim, Aýjahan hanym. Bolýa Arslan kardeşim sag bol. Ine şu ýerde gaty dogry belläp geçdiňdä. Ynsanlyk asla ýok bu özüni hukukçy diýip ýörenlerde. Ynsançylyk duýgusy ýok olarda. Olarda diňe şo halkymyza basgy etmeli, gorkuzmaly, bir bäş manat pul işlemeli, şolary jenaýatçy topary gorkuzmaly, halkymyzy goramaly däl-de, jenaýatçy topary goramaly diýen düşünje bar. Şol kän gezek aýdyp geçdik-de, şu jenaýatkär toparyň ýurt başymyzda oturan hökümetsumaklaryň hemmesiniň bular aýaklary bolup hyzmat edýär diýip kän belläp geçdi Sapar aga daýynam. Şu dogrudanam şular aýaklary bolup hyzmat edýär. Bular jenaýat işläp otyrlar. Bular hukukçy däl-de jenaýatkär. Jenaýatkär bilen deň şärikli bir jenaýatkär topary bilen jeň deň şärikli adamlar bular. Şoň üçin jenaýatkär diýsegem ýalňyşmasak bulara. Arslan kardeşim ýene eliňi galdyrdyň sen baş üstüne. Hawa Aýjahan hanym ýene bir zat goşaýyn bir gysgarak diýdim-de. Häzir ene şu biziň aýdyp duran zatlarymyza şular özleriçe bir hili bir ar eden bola durandyrlar-da. Indi serediň siz eger-de şu aýdan zatlarymyza ar edip bilen bolsaňyz-da siziňkiye bilemok näme diýmeli ar däl diýip pikir edýän. Sebäp Ýaňky sizdäki bar bolan düşünjeler daşary ýurtlardaky polisiýalaryň ýaňky öwredilen zatlary bularyň ýaňky tälimlerimi diýeýin bu zatlar bilen hiç siziňki gabat gelmedi siziňki diňe öz özüňizi iýdirilýän düşünjeler goýulady size ony hem duşmana hyzmat edip dursuňyzda siz siz biriňizem diýmeýäňiz Men näme üçin her üç aýdan öz zenanymyzy türmeye basmaly? Ýa men gidip her gün on beşde protokol ýazmaly men? Ýa men diýmeýäňizde siz bir agajyň arkasynda bukulyp durup ýaňky halky tanyş bilişleri gorkuzyp şeýle bir düşük hereketler bilen kemsinip men näme üçin ýaňky režimi goramaly diýip bilmeýäňizde pikir edip görüň sizi şonuň üçin şo ýerlere işe aldylar eger-de siz bir normal düşünjeli adam bolan bolsaňyz sizi şo taýda bir mendem işletmezdiler şony bilýäňizmi siz şeýle bir öz halkyňyza satyp bilýänligiňiz üçin sizi şo ýerlere işe aldylar şonuň üçin biziň aýdýanlarymyza ar edip oturmaň oba siz şu hakykatlary Özüňiziň edýän işleriňizi dile getirip aýdyp berenimize siz özüňize ar edýän bolsaňyz, o ýurdy satyp durup bu edýäniňize hem ar edýän bolsaňyz, onda men ýa bu hanymlar ýa kärdeşlerimiz ýa Täze Türkmenistan guraly diýen ildeşlerimiziň aryna näme diýmeli bolady? Olara näme ar 500 mi ýa model Ar 600 mi ýa müňünji ar diýmelimi? Ýok, bu ýalňyş bolady. Bu täze Türkmenistan ýurdum diýen adamlaryňky hakyky ardyr, namysdyr, samymyýetdir, ahlakdyr, mertebedir bu zatlar. A sizdekiler namartlygam bar içinde, dönükligiňizem bar, duşmanlygyňyzam bar, biabraýlyk edişleriňizem bar. Haýsy birini aýtsaň bar-da sizde. Gaty görseňiz görüň, sebäp siz bizi maşgalamyzdan aýyrdyňyz. Siz bizi öz hojalygymyzdan aýyrdyňyz, iskusstwnyny elde eden problemalary döredip. O öýümiziň töründe oturyp iýip-içýäňiz, köçä çyksaňyz siziň siz bolmasaňyz siziň kärdeşiňiz başga ýaňky satlyklar jeza berip, jeza ýazyp ýaňky her zat edip tuzaga düşürip bizi maşgalamyzdan aýyran sizsiňiz. Ýalanmy? Hakykat bu. Näme üçin men bu zatlary size aýtmaly däl soň? Näme üçin bu zatlary halkdan eşidesiňiz gelmedi? Özüňiziň namartdygyňyzy. Men sizi namartlyga itmedim-ä? Ýa bu bu hanymlar itmedi sizi namartlyga? Siz özüňiz bardyňyz-a, pul töläp bardyňyz şo işe. Ýalan bolsa hem aýdyňlar. Aga şuny goşyn dedim Aýjahan hanym. Bolýa sag bol Arslan kardeşim. Ine şu ýerde dogry gowy zatlary, gowy pikirleri. belläp geçdiňiz. Dogrudanam şu özüni hukukçy diýip ýören ýaňky polisler, gaişnikler, MHM-şnikler, migrasion gullugy hemmesi jenaýat işläp oturan. Jenaýatkär bilen deň hukukly jenaýatçy diýip biz şolara doly güwä geçip bilýäs-dä. Sebäbi olaryň edip oturan işi jenaýat. Näme üçin? Ine, gaişnik bir sadaja gaişnik ýolda geçip barýan bir ýolagçydan bir bäş manat ütmek niýeti bilen duran bolsa, ondan soňra MHM-şnikler gelip bi oturan bigünä bir halkymyzyň öýüne gelip basgy edýän bolsa, bu-da jenaýat. Bu haýsy kanunda bar bu zatlar? Hiç bir kanuna, kada-kanuna deň gelýän neme däl-ä. Kanuny bir ýagdaý däl bu, ýurtdaşlar. Migrasion gulluk bu zatlary, bu bu jenaýat işlerini edip oturan bolsa, muny kän gezek biz halkymyza ýetirdik-da. Halkymyzyň ýurt daşyna gitmegine, şu bir bir bäş manat çörek işle çörek pul işlemek üçin ýurt daşyna gitmegine goldaw berýän bolsa ýa-da ýurt daşyndan gelýän bir ýolagçydan Türkmenistanyň watandaşyndan bir bäş manat pul ütmek niýeti bilen aeroportda oturan bolsa ýa çykyp gidip barýan bir ýolagçydan bir bir kile etjagaz gowrup alyp barýan bolsa şoň gowurdagyny alýan bolsa Bu zatlaryň watandaşlar hemmesi jenaýat. Bu zatlar hemmesi lýustrasiýadan geçjekdir. Sagatma-sagat ýazylgyja durandyr. Ýurtdaşlar bularyň hemmesi jenaýat diýip hasaplanýar. Kanuna deň gelýän bir hereketler däl bular. Leýla hanym baş üstüne saňa-da söz bereli, biraz gysga tutaly diýdik gepleşigimizi. Hä, bolady, sag boluň. Ýagşy, menem az gysga gepläp ötemen. Aýtganyňyzdanam ýaňy emigrasiýa nege gelseňiz, ýa aeroporta gelseňiz, sumkaňy barlap, gowurdakyňy alamydy bula, üstüňden gülüp seni mertebeňi düşüredi, ýere uradyla. Aýal gyzlar aýal gyzlarymyz bolsa ne üçin gitip batyrsan, Türkiýägamy, nirä batyrsan, nişetesen wagtda her hili şundi bolar bolmaz sawalla berediler. Seni düşürip, neňi düşürip üstüňden güledi. Kany bulada terbiýe? Terbiýe degenden zat ýok bulada. Ahlak ýok, ahlaksyz bulan hemmeçki. Onsoňam nöçe sen turmuşa çykdyň waka nöçe äre bardyň buyakda är kapyşyberdi saňa ýenem bir zat dep an şunda etdirip aýal gyzlarymyzy düşürediler. Onsoňam ýaňy Arslanbek aýtyp ötgenindin üç aýdan bir aýal gyzlany kamamaly türmeye salmaly degen ýeri bar dep geçdi-de şuny Ne sebäpden salmaly? Belkim olany mysal üçin ýagşy Taşowuzdan Bahadyryny näsi bolsa, äpikesi bolsa o kamaljak adam arýakda Aşgabatdan belkim olany garyndaşydyr. Belkim Aşgabatdagy kamaljak bolsa Taşowuznikini Aşgab näsidir, garyndaşydyr. O berde özlerine özleri zulum ötkezip durupdy, garaň. Öz aýal gyzlaryna, öz garyndaş doganlaryna zulum geçirip durupdylar. Şuny polis işgärlerimiz, MHM işgärlerimiz ýagşylap bir düşünişi gerek-da. Kany bulada terbiýe, ahlaksyzlar. Şuny oýlanmydylar, bizäni aýal gyzlarymyz şundy bolup batyrky, indi şundy etip dursak bize şunda aýal gyzlarymyz galamy? Mejbur çykyp, ýurtdan çykyp, başga ýurtny näsine turmuşa çykyp gitmeke mejbur bu etip durupdylar, özlerimiz etip durupmyz şuny dep düşünmiydiler şuny. Özlerindeden bardyr şu MHM işgärlerini, ne işgärlerini özlerinde, polis işgärlerini özlerindeden bardyr. Daşary ýurta çykyp gidip turmuş gurup gitýänler bardyr. Maşgalasy bozulyp gitýänler bardyr. Şulany görmeýin durupmy bu ahlaksyzlar. Jenaýatçy topar bu ýakda galyp gideweredi. Bula gelip, ýene daň näle MHM işgärleri, polis işgärleri ýene daň halkymyzny, garyp halkymyza azar berediler. Ine, mysal üçin, Merdan Muhammedowny gaçyrdylar, ony sud etdi dediler. Kimni ýanynda sud etdi, nişedip sud etdiler, nowy karar koýdular, nowy statýa koýdular oňa. Ondan kimni habary bar? Hiç kimni habary ýok. Hany hukuk goraýjylar? Bir agzam ne üçin sorap bilmediler? Merdan Muhammedow şular üçin nätdik ahyr? Ýurtumyzy tämizlik bir, ýurtumyzy halkymyzy aýaka kaldyralym, dikläp berelim, taza Türkmenistan gurup, bu zalymlaryň golundan azat etik dep halk üçin tyryşdy Merdan Muhammedow. Lekin bu zulum ötkezip durgan ahlaksyzlar şuny düşünmedi, ýene dagan şuňa gülüp garap oturypdylar. Häli erteň bir gün sizenem üstüňizden gülüwçiler bar, MHM işgärleri, polis işgärleri. Jenaýatkär topar bu ýakda galyp gideweredi. Garyp halkymyz ýene dagyn çolaşyp ýa türmege düşmeli, ýa ýok bolup gitmeli. Ana şundy bolmaly. Onda bu ýerde halkymyz galadymy ýurtumyzda? Halk galamy zulum ötkezip durgansoň? Gaçyp çykyp bilgeni gaçyp çykyp gidedi, a başgalary ýangyn deýin jaýlaryny satyp, nädip Başga ýurtlara turmuşa çykyp gitedi, ana şondyça ýene dagyn ine jenaýatçy topar Sulaýman ýa sportsmen bolup ýetişip ýatyrgan bizeni Türkmenistan degen, türkmen degen milletimizi nege göteredogun, baýrakymyzy belent göteredogun bagalarymyz, çagalarymyz ýetişip ýatyrgan wagtynda şulany ýok etdi bu jenaýatçy topar. Ne üçin şuny garamadylar, gözi bilen görüp durdylar. Polis işgärlaridam görgen şuny urulganyny, burnundan kan getip ýatypdy, agzyndan kan getip ýatganyny gördüler, şapbat diýin balany. Kim etdi dep şuny nätip bilmediler-ku. Kany bu ýerde ne? Hukuk goraýjy kany bu ýerde? Osunam Doktorla, baryň, bar, ana, nege alyp baryňla özüni ýurtuna köne Ürgençe, Taşowuza äkitiňle muny bolnisaga dep. Onda-da ine bugam ahlaksyza giredi, bulam halkymyza zulum ötkezişe giredi. Polisleri barmy, doktorlary barmy, başga mugallymlary barmy, MHM-lar barmy, hemmeçkem ahlaksyz, ahlaky ýok. Düşünjesi ýok bulany. Diňe halkny ýep ýumurmak, halka zulum ötkezmek. Ana şony aýtyn dedim. Bolady sag boluň. Uzyn sürdi. Bagyşlaň. Sag boluň Leýla hanym. Arslan kardeşim size söz bereli. Aýjahan hanym sag boluň näme sesim ýaňlandy bagyşlaň näme. Uzyn bolar bagyşlaňlar ildeşler aýtmasam bolaýok ýeri gelende-de käbir nimeleri düşünjelerimi şoň üçin uzyn bolsa hem bagyşlaň. Indi häzir polisiýa işgärleri hakynda ýaňky gaýşniklar bular hakynda biraz aýdyldy soň temanyň başyndaky harbylar diýildi soň hukuk goraýjylar şular hakda biraz goşaýyn. Mümkin bolsa, indi harbylarymyzy ýa şeýle bir aldaw ýollary bilen ýaňky şu güne getirdiler-de, ýani Halmyrat aga çykyşynda aýdyp geçdi. Şo ýerde daşary ýurtdan ýaňky SSR döwründe güçli birisi gelen eken, muny almandyr Nyýazow, gaýtam ýaňky alkaş birisi arak içip ýörýän birisini adyny ýadyma düşen ýok-da, şony goýupdyrlar-da gepiň kysgasy. Indi harbylarymyza aýdasymymy desemmi, ýa şolaryň boluşy, bitişi şeýle bir neme düşürdiler-de şulary. Indi polisiýa bilen ikisini deňeşdirseň käbir ýerlerinde, bizeniň-ä polisiýalar, häzirki polisiýalar birhili bir padla häsiýetli adamlar bolady-da, birhili bir hiç akyl, ynsanyň akyly almydyran bir hereketleri, şo işleri edip ýörler-de. Indi şolaryňam aşagyna düşürdiler-de bizleriň harbylarymyzy. Sebäp. Harbylarymyza serediň-ä. Ilki bilen-ä bular oň ýaly mertebede, ýaňky onuň ýaly näme diýsem, prinsipli bir gurluş bolmaly däldi. Bulary şeýle bir aşaga düşürdiler ki, esgeriň paýogyna göz gyzdyryp ýördi. Esgerlerimiziň paýogyndan ogurlap bilseler, ony hem öýüne eltseler, şo güni begenýändirler, bilmedim, şustry hasaplaýandyrlar. Sizi şu derejeye düşürdiler. Siz muň ýaly adam bolmaly däl. Siziň hormatyňyzam, mertebeňizem, siziň aýlygyňyzam, siziň pensiýaňyzam hemmesinden ýokary bolmaly adamlar. Siz ýurdy, halky, watany goratan adamlar siz. Siziň deňi-taýy bolmaýa ýaňky gurluş ýok diýen ýaly bir gurluş siziňki. Iň ýokary bir neme siziňki. Sebäp watany, ýurdy, topragy goraýaňyz siz. Siz beýdip bularyň aşagyna düşüp, bulardan kemsinip ýaşamaly adamlar däl siz. Siz eneleri, çagalary, neme serhedimizi goratan adamlar. Siz beýdip özüňizi kemsitdirmäň bulara. Bularyň öňünde agaýny diýen bolýaňyz. Äý, menem seňki ýaly pagon göterýän diýen bolýaňyz. Siz bularyň uruwinden ýokarda bolmaly adamlar. Şoňa düşüniň harbylar. Beýdip kemsitdirmäň özüňizi nirdekilere. Indi biraz hukuk hakynda bir zat goşaýyn-da. Weli bu zatlar käbir ýerlerini aýdasymam gelmeýär, emma aýdyp geçesim gelýär hukukçylara degişli bolany üçin. Arada bir keselledim zat etdim soň maslahat berdiler massaž etdir zat diýdi soň bolýa diýdim bir maslahat kabul edip ýaňky ildeşlerimiziň özümiziňki massažy gowy edýär zat diýdiler çagyrdym geldi ýaňky gyz Nirdenligini aýdyp oturmaýyn. Soň bu bir bir sagat massaž ediberdi, gürrüňdeş edik, bu etdik, köp zatlar hakda. Soň ýaňky neme diýdi-de, Meniň iki doganym ýurist dedi. Ynanyň, oku dedim. Sen ýurist bolýan bolsaň dedim, doganlaryňdan sorakan dedim. Ä, birinji özünden soradym, 42-nji maddany bilýäňmi Türkmenistanyň dedim. O näme o madda näme diýdi, serediň. Konstitusiýa 42-nji madda bar, söz azatlygy diýen zat bar. Seniň doganlaryň ýurist bolup saňa şu zatlary öwretmedimi diýdim. Ýok, men oňa zat eşitmedim diýdi. Serediň ýurist boluşlaryna. Indi geliň bularyň ýuristligini ýa bilýäs hemmämiz tanaýas. Emma ýaňkynyň aýal dogany diýdi ki, käbir zatlar aýtmaly hem dälde indi halkymyzyň bilgisi üçin ýaşlarymyzyň gelejekdeki ýaşlarymyzyň bilgisi üçin aýdyp geçesim geledi-de. Ýaňky massaž gyz aýdady-da, tirsek bilen basyp massaž edesen diýdi. Tüýler, türklerem diýdi, tüýli bolady diýdi. Ýaňky ellerimi kesip atarady diýdi. Gyzaryp ýatan eli her gün massaž edip. Şeýdip doganyňyz pul tapyp ýör. Sizem bolsa özüňizi hukukçy diýip atlandyrýaňyz. Siz özüem ýaňky bir aýal dogan eken. E siz şoňa ýaňky rehmiňiz gelinmi siz öz aýal doganyňyz şeýle eziklikde ýaşap ýörde. Ýenem siz Ýuristmişiňiz, hukukçymyşyňyz siz? Ine siziň ýuristligiňiz, hukukçylygyňyz. Hawa, ondan soňra ýene näme bir zat goşjakdym-da. Şu aýdanlarymyza bizeriň näme öýkelemäň. Ýaňky polisiýasy hem, hukugy hem, woýenniňiz hem, harbylaryňyz sebäp siziň eliňiz bilen halkymyz şu derejä getirildi. Siziň özüňiziň eden işleriňiz bu. Biz günäkär däl muňa. Siz şu eden ýalňyşlygyňyzdan naborot özüňiz çykmak üçin özüňiziň ýalňyşyňyzy özüňiz düzetseňiz has abraýly bolarsyz. Sebäp Bir adam öz ýalňyşyny düzeden wagty ýaňkynyň at-abraýy, mertebesine, hemme zadyna hem bir hormat goýulady. Sebäp adam özüni düzedip bildi, ýok, bu buýam bir wagty bilmedi. Ýaňky režimiň aldawyna gelen adam bilse şu işleri etmezdi diýen ýaňky nähili diýsem opravdaniýalar bilen garaz özüňizi bir halkyň gözüniň halkyň içinde, ilatyň içinde bir Ýüzüňiz utanmazlygy üçin öz ýalňyşyňyzy özüňiz düzetmegiňiz has ýerlikli bolar diýip düşünýän. Ondan soňam hukuk hakynda ýene bir düşünjäni, pikirimi aýdyp geçeýin. Eger hak, hukuk, ýaňky konstitusiýa, jumhuriýetimiz bu zatlar ýerli-ýerinde bolup işleýän bolsalar, siz häzirki polisiýa işgärleri, ýaňky hukuk goraýjylar, Harbylar bunuň ýaly derejede bolmaýardyňyz. Siziň bu ezikligiňizde öz ýurduňyzy satyp ýören adamlar bolmaýardyňyz. Hakuk, hak, hukuk, konstitusiýa, ýagny jumhuriýet bolan bolsa. Siz ýurduň içinde bir ýerde bir üzüm bagyňyz bolardymy bilmedim, wino zawodyňyz bolardymy, konýak zawodyňyzmy bilmedim, geçi fermaňyzmy, towuk fermaňyzmy, doňuz fermaňyzmy. Garaz siz bir iş edýän bir adamlar bolarsyňyz. Siz şeýle bir ýaňky ýurduň ýurt üçin bir alada eden adamlaryň birisi bolarsyňyz. Emma öz eliňiz bilen öz gelejegiňizi ýatyrtyryp ýörler. Siz diýersiňiz ki, häzirki bolup ýörüşiňizdäki adamlary gören wagtyňyz eý edýäniň näme diýip siz özüňiz şu zatlara garşy çykardyňyz. Siz şo dereje ýokary derejedäki ýaşamaly adamlar, emma režime uýup nerlerde ýörsüňiz. Sag boluň diňleýäniňiz üçin, şuny goşaýyn dedim. Sag bol Arslan kardeşim ine dogry belläp geçdiň dana şu hukukçylaram ýaňky harbylaram mertebesini harby harbyçylaryň mertebeleri ýere sokuldy depeläp ýörler muny üstüne çykypda Çünki olar tälim almaly, watan goramaly, toprak goramaly ýaşlarymyz olar. Emma olar tam tersine pagta ýygymyna ýa-da şu ot-çöp çapmaly, tämizlikler barmy, başga bir erbet-erbet işlere ýollandyryp otyrlar-da. Bu zatlaram jenaýat hasaplanýar ýurtdaşlar ine. Gurbanguly Berdimuhamedowem şu agzyny köpürjikledip, köpürjikledip gürleýär-de, özüni görkezmek üçin ýa-da dünýä özüni tanatmak üçin. Emma tam tersi dünýä bunuň ters tarapyny görüp otyr-da. Çünki bizde harbylar ýok. Näme üçin harbylar ýok? Biz diýýär zenginlikde, baýlykda tebigy baýlyklarymyzda dördünji ýerde durýas diýip agzyny köpürjikledip paşyr-paşyr gürlän bolýada. Emma näme üçin bizde esgerimiz ýok? Esger terbiýesi ýok. Esgerlerimiz iň bir mukaddes bir mertebesi belent hasaplanýan bir ynsanlar bolmaly. Sebäbi bular watanyň gora watany goramaly. Islendik wagtda watana bir duşman çozup çozan ýagdaýynda bular hökman ýokary derejelerde durmaly adamlar, mertebesi gaty belentde bolmaly adamlar, terbiýeli, düşünjeli, ösen bir duýguly ynsanlar bolmalyda. Ine, Ukrainadan görelde alyň, görelde. Bir garyş topragy üçin janyny gurban edip durlar esgerleri. Hem olar nähili tälim, terbiýe alyp ýetişdirilip durda. Şolardan görelde almaly biziň watandaşlarymyz esgerlikde. Gurbangulynyňam beýle ýaňky eňilseň türkmende bir söz bar-a, eňilseň syrtyň görnüp dur-da. Emma sen ýalan propaganda bilen aljak ýoluň, gitjek ýeriň ýok. Şoňa düşünmeli halkymyzam. Sebäbi biziň geçmişde taryhymyza seredemizde bir goç-goç ýigitlerimiz bolupdyr, gyljyndan gan damyp duran goç-goç ýigitlerimiz Watany gorapdyr. Watan goragy üçin enelerimiziň, halkymyzyň goragynda duran Watan goragçylary bolan geçmişde-de taryhymyzda göz aýlasak. Emma şolary biz halkymyzy ýere sokdular. Han Gaýgysyz Atabaýew, Nedirbaý Aýtakow, han şolaryň edermenligi nirede? Watan üçin göreşen gujur-gaýratlary nirede? Emma olary ýere sokdular. Jumhuriýetimizi ýere sokdular. Şoň üçin watandaşlar düşünmegimiz gerek biziň bu zatlara. Bu wideomyzam gysgajyk şeýle jemläliň onda. Başga goşjak aýyrjaklaryňyz ýok bolsa Arslan kärdeşim, Leýla kärdeşim size-de ulakan minnetdarlygymyzy bildirýäs. Geljekde ýene-de bu gepleşikleň dowamy bolar. Ýurtdaşlar gysgajyk bolsa halkymyza-da bir elýeterli görmegi üçin, doly soňuna çenli seretmegi üçin gowy ýakyn bolar diýen düşünje bilen muny gysga tutduk. Hormatly watandaşlar, sag boluň, gelip beren gyzykly gürrüňleriňiz üçin. Ýene-de gepleşiklerimizde görüşýänçäk hoş sag boluň! Sizem sag boluň Aýjahan hanym, ildeşler sag boluň.